İndiki tema trigonometrik funksiyaları integrerlemek. Trigonometrik funksiyaları integrerlemek için ilki bilmeli zadımız önkü sapaklarda beripdik. Sinus x integralda ne edip çıkýardy? Kosinus x näil çıkýardy? Tangens, kotangens näil çıkýardy? Olar men öň beripdim. Eger tangensin integral alışyny ýadyňda düşmeýän bolsa, sinus gatnaşan kosinus x düzgünden alyp bilersiňiz. Mysal üçin şu ýerek men aşaky bölegi u diýip belänimde, ine şu bölegim d u bolýan üçin bir gatnaşan udan ln aşaky bölek bolup çykýan üçin formula şu ýagdaýda bolýar. Onu dowam edeli. Nähilek ýagdaýlar bar? Trigonometrik funksiýalar integralda gelende nähil ýagdaýlarda gelip bilýär. Birinji ýagdaýymız haçanda funksiýamız sinus x, kosinus x köpeltmek hasyly, ýöne ikisinde de dereceler täk bolan ýagdaýynda nädip işlenýär. M bilen n natural sanlar bolmaly. Onu bu ýagdaýda haýsam bolsa birini men u bilen belleýän. Mysal üçin kosinus x u diýen ýagdaýymda minus sinus x dx böyle iki taraftan önüm alınanda du deň bolýar we soň men çalşyrma girizýän. Şu ýerdäki kvadrat bölümen 1 minus cos kvadrat. Munam trigonometrik funksiýalary düşündiren videolarımda aslında bu formula berilen sinus kvadrat deňdir 1 minus kosinus kvadrat diýip. Indi ona şu ýerdäki mysaly seredip işläp göreli. Berilen kosinusun 7. derecesi seretýäs, sinusun 3. derecesi x'm täk. Diýmek şu düzgün olamp bilen. Onda men şu ýerden kosinus x deňdir bir u diýip belleýän. İki tarapdan önüm alan ýagdaýymda minus sinus x dx deňdir du bolýar. Indi şu ýerde şu bölegmen nädip ýazyp bilýän? Sinusun kvadrady x köpeltmegim sinus x diýip aýryp ýazyp bilýän. Onu ýazaly şu ýerden kosinus 7x köpeltmek sinus kvadrat x köpeltmek sinus x dx. Indi seretýän bolýan men kosinus bölegine u diýip bellänimde u'nun 7. derecesi köpeltmek sinus kvadrat diýänim näme meniň 1 minus kosinus kvadrat diýdik. Ona 1 minus şu ýerden şeýle belläli 1 minus kosinus kvadrat x. Indi şu kosinus kvadrat diýänim meniň u kvadrat bolýar başgaça alanymda. Sebäbi men kosinus x u diýip belledim, onu bir gatnaşan u kvadrat diýip ýazyp bilýän. Sinus x dx diýen bölegim näme deň? Du deň. Ýöne şu ýerde bir minusla minus beýlek atan ýagdaýynda men gön şu ýerden minus bärik goýmakçy. Du diýip ýazyp bilen galan bölegi. Indi açan ýagdaýymda u'nun 7'si minus u'nun 9'u du deňdir. Indi integral ýazmak hokmandal. Integraldan çıkaran ýagdaýymyzda u'nun 8'i gatnaşan 8 minus u'nun 10'u gatnaşan 10. Ýapaly. Indi etjek zadym goýan u bahamy ýerine goýmak. Minus u diýenimiz näme? Kosinus x'ti. Onu kosinus 8. derecede x gatnaşan 8. Indi şu ýerde ýaý açyp ýazan ýagdaýymda minus minus plus bolýan üçin men plus diýip ýazmakçy. U'nun 10'u ýani kosinusun 10. derecesi kosinus x'in gatnaşanam 10 goşmaksa men jogabym bolýar. Indiki ýagdaý haçanda m ýa-da n sanlaryň biri täk bolanda. Yani sinus x'in ýa-da kosinus x'in haýsam bolsa biriniň derecesi täk, birisi jüpt bolan ýagdaýynda nädip işleýäs? Onu haýsy täk bolsa men şonu jübt köpeltmek ýene birini aýratyn bölek edip ýazýan. Eger sinus şeýle bolsa, kosinus bolsa, onda kosinus täk bolsa, onda kosinus bu ýagdaýda ýazýan. Indi mysaldyň üstünden sereden ýagdaýymyzda şu ýerden seretýän bolyn täk bölek kosinus. Onu men kosinus kvadrat x köpeltmek kosinus x diýip ýazmakçy. Indi
Şunu täzeden alan ýagdaýymyzda şu ýerden sinus 6x köpeltmek kosinus kvadrat x köpeltmek kosinus x dx. Indi bu biraz ýanka meňdeş ýagdaýa geldi. Haçanda men sinus x u diýip alanymda kosinus x dx meniň du boljagy belli. Ona şu ýerden ýazýan sinus x deňdir u boljak bolsa kosinus x dx deňdir du bolmaly. Indi mysallarda ýerine ýazýan. Integral sinus diýenim u boldy, u'nun 6-njy derejesi. Kosinus kvadrat men näme dipdim? 1 minus sinus kvadrat dipdim. 1 minus sinus kvadraty mam onda şoň kvadraty boljak bolsa, u kvadrat bolýar. Galan bölegim du. Ýene ýanky ýagdaýa geldik. Onda şeýle integraldy ýaý açyp ýazanymda u'nun 6-sy minus u'nun 8-i du deňdir. Integraldan çykarsam u'nun 7-si gatnaşan 7 minus u'nun 9 gatnaşan 9. Indi etjek zadym u'nun bahalaryny ýerine goýmak. U diýenim bahasy sinusdy. Onda sinusun 7-nji derejesi sinus x'in 7-nji derejesi gatnaşan 7 minus sinus x'in 9-njy derejesi gatnaşan 9 goşmak s bolýar. Indiki ýagdaýymyz haçanda m we n jut bolandy. Onu nähilek amallar ýerine ýetirmeli bolýar. Onu şu ýerdäki kvadrat bölegi biz şu görnüşde ýazýas. Eger sinus kvadrat bolsa 1 minus cos 2x gatnaşan 2, eger cos kvadrat bolsa 1 goşmak cos 2x gatnaşan 2. Bu ýarym burç teoremasyna degişli, trigonometriýa degişli videolarda mundan görüp bilersiňiz. Ona şu ýerden seredeli. Ýerine goýan ýagdaýymda sinus kvadrat diýenim 1 minus cos 2x gatnaşan 2. Cos kvadratymyzam 1 plus cos 2x gatnaşan 2 dx. Indi şu ýerde men ýaý açsam aşaklary köpelden ýagdaýymda 4, ýokarsyny köpelden ýagdaýymda bu a minus b köpeltmek a plus b formulasynyň a kvadrat minus b kvadrat bolup çykýar. Şu ýerden bilýänsiňizden belki, şonu da şu ýerden ýazaly. A minus b bolanda şunu ýaý açamda a kvadrat minus b kvadrat k wagtyň tersinden bulanmaly bolýar. Onda 1'in kvadraty 1 minus cos kvadrat 2x demek bolýar. Integralym ýazýan dx. Indi şular men aýry-aýrylykda ýazsam 1 gatnaşan 4 aýyrmak kosinus kvadrat 2x gatnaşan 4 dx deňdir. 1 gatnaşan 4'ün nähilek çykýanyny bilýän. Igöni x gatnaşan 4 bolup çykýar. Minus kosinus kvadratym näme deň? Minus integral kosinus kvadrat 2x dx men 1 gatnaşan 4'üm şu ýerden ýazýan. Deňdir. Indi şu ýerde cos kvadrat x'i nädip çykaryp bilýän daşyny? Trigonometrik formulalardan şu cos kvadrat 2x'imiň cos 4x gatnaşan 2 digini bilýän. Goşmak 2. Onda men şu bölegi cos 4x gatnaşan 2 goşmak 1 gatnaşan 2'ni çalyşyp ýazýan. Ona x gatnaşan 4 minus 1 gatnaşan 4 integralda kosinus 4x gatnaşan 2 goşmak 1 gatnaşan 2 dx. Indi men bulary göni integraldan çykarma bilýän. Ona x gatnaşan 4 minus 1 gatnaşan 4 ýaýyň içinde sinus 4x gatnaşan öňden 2 wa biram şoň önümni aşağı bölmege dip ýazýardym.
4 plus x katnaşan 2 deňdir. Ine şulary açyp jemlän ýagdaýymda x katnaşan 4 minus sinus 4x katnaşan 2 4'ün 8 4 8'in 32 32 minus x katnaşan 8 deňdir. Şu ýerde hemmesini aşağı 32'ye deňlejek bolsam 32 bunu näçe köpeltmeli bolýan 8'e bunu 4'e onu 8x minus 4x 4x bolýar minus sinus 4x goşmak ise men jogabym bolýar.